Европa Gepleyer Erkin Türkmen Radyosu. Qadarlı dinleyiciler, bugün biz size yazıcı Hudayverdi Halif'in Gelli Kärif 2015-nji ýylda beren bahasy esasynda ýazylan gepleşigi eşitdirýäris. 2015-nji ýylyň tomsuny bize Aşgabatdan hat geldi. Ol hatda şeýle diýilýärdi: "Taýin bolun, basym sizin üstüňize pok atyljak." Men oňa şeýle jogap berdim: "Bu bir ullokan täzelik däl. Biz gıybata, töhmet atylmany öňden öwrenişen, bizim üstümüze inni atılmadık töhmet gallymyna." Köne öňneşim şey diýdi: "Onu jaňet bir kagyd gürleşeli şonu bilersin." Netijede biz telefonlaşdyk. Salam helikden soň men köne öňneşime ýüzlendim. Türkmen dili, dini, mertebeti üçin göreşe başlalymyz bäri 1989-njy ýylyň 1-nji sentýabryna dil jemgyýetini, ol soňra Türkmenistanyň Agzybirlik Demokratik Halk Hereketine öwrüldi. Döredeliğimiz bäri görmedik, görgüýimiz galmady. Menim üstüme bolsa hüjüm onunam has öň 1987-nji ýylda bütün saýy literaturyny gazetada Miraj, Salgym atly makalam çap edilenine başlandy. Bu zatlara sen özüň bile dahyry. Hawa ýadymda diýip Agzybirlik Halk Hereketiniň köýüne agdasy alalaşdy. Ýöne bu öňkülerin çaky däl. Bu poho gelli gawno, ýani gelli kärif diýerler. Barsa bütün Ýewropan porsador. Günnelik protivgaz giyip gezmeli bolarsyňyz. Ýanyna da oňa 3 aýaldan soň 10 çagasyny ýetim oýup 4-nji heley bolup baran şalhasy bardyr. Ady Yulia Serebrennik. Ol edil görewlüğüniň atyna urlap gaçan jöwü kempir ýaly ülkütdir. Maşgalada şol şermenliğiniň diýeni ýöreýändir. Gelli kärdiň gepem bolmaz sözüm. Näme bileýin, sizin basym görüşmäge eliniz degäýärmika? Görýän welin edil uruşda, akopda oturan ýaly bolarsyňyz. Oýnamaga bu taýda ministrler 2002-nji ýylyň fevralyna gelli käri türmäge batylanyna şampan atan nälerler. Ministrler hem ornasar ministrler gıybatçı, töhmetçi, goppam, gedemsi gelli käriden hemişelik dıýynlyk diýip şonu şampan atyp oturuşy etdiler. Gelli käri hem onun boluk maşgalasy inni daşary urt Türkmen oppozisiýasynyň işini doly puja çykarmak üçin günwatara iýerler. Men içimi ýöpletdim. Bizim öňkü derdimiz azmy? Mundan beter ýene näme kynçylyk bolup biler? Soň eginleşime degişme hängde ýüzlendim. Et diýip adyny tutmasak, belki ol poh bizim üstümize zımılmaz. Ol hükman hücum eder diýip eginleşim aýtdy. Siz onun adyny tutar musunuz ya tutmarsyňyz, gep onda däl. Oňa buýrulan yumuş şeýle. Ol maşgala diňe şol şert bilen ýurtdan çykmaga ruhsat edildi. Bu sowdanyň arkasynda da Sovet döwründen bäri köşkde möý ýaly kerep gurup oturan Türkmeniň bagtyny ýatyran Aleksandr Jadan var. Gelli Käridow Jadanyň körekeni. Başa gelenini görberdik diýip men hüngürdedim. O bolmanam aňyrdan gelen bide ýagy. Ay ol näkes Aşgabatdan çykyp Orsiýete geleni bilen entek Ýewropa gelligi däl. Günwatara aşýança adyndan 2-3 ýyl gerek. Emma meniň göwnümi giň tutmagym diňe adaty
türkmençilik bolup çykdy. Käride serebrinliklerin ay ol niýäkes Aşgabatdan çykyp Orsiýete geleni bilen entek Ýewropa gelligi däl. Günbatara aşýança adyndan 2-3 ýyl gerek. Emma meniň göwnümi giň tutmagym diňe adaty türkmençilik bolup çykdy. Käride serebrinliklerin sülsady şondan sehel wagt geçen soň, ýani 2015-nji ýylyň sentýabryna Moskwada jemlendi. Soňam bir ay geçip geçmänke bir görsek, bu mutkor maşgala eýýäm Çehiýanyň paýtagty Pragada Adatlyk radiosynyň alkymyna joňkorup otyr. Muny men ilki bilen ýazyjy Hudaýberdi Hallyewdan eşidip galdym. Ol wagt biz onuň bilen Adatlyk radiosyna işleýärdik we Hudaýberdi bilen iş boýunça günne aşa saňlaşardyk. Onhan ol 2015-nji ýylyň güýdünde adatdaky ýaly maňa jaň etdi. Ýöne näme ähäňi tutup sesi bir hili keýipsizdi. Men ondan Hudaýberdi näme keýpin ýokly, eýgilikmi diýip soradym. Onda ol keýpin bolarmy? Atawrusy bilen görşeningden soň diýdi. Menem kim ol atawrusy diýdim. Kim bolar öýdýärsiň? Gelli käriz diýip Hudaýberdi nägile seslendi. Adatlygyň iş ýerleriniň gelli kärdiň maşgalasy bilen duşşugy boldy. Ýöne birin eden tamamy çykmady. Gelli käriz özüni erwet tarapdan görkezdi. Yine bir zat diýip Hudaýberdi Hally sözüniň üstüni ýetirdi. Ol menden sen barada çintgäp kän zat sorady. Öl tapar nirede ýaşaýar? Adresini bilýärmiň? Telefonuny bilýärmiň diýen ýaly şahsy maglumatlar sorady. Men adresini hem telefonumy bermedim. Sebäbi soraýşy göwnüme ýakmady. Men Hudaýberde dogry edipsiň diýdim. Maňa onuň ýaly tanşam, dostum gerek däl. Onuň atasyna belet. Edil şeýle gurrumy maňa soňra azatlykda işleýän ýene bir galamdaşymyz ýetirdi. Aýdyşym ýaly men gelli käriz bilen hiç wagt gyzyklanmadym. Aratnaşyga maşşak bolmadym. Sebäbi men onuň özüni tanamasamam, kakasy Gurban kärizi tanaýardym. Bu tanışlyk 1980-nji ýyllaryň başlaryna bolup geçdi. Ol milleti nälle meniň gulluk borjum bilen bagly mejburi bolup geçen tanışlykdy. Şol sebäpden gelli kärizden hiç bir oňul zada garaşamakdym. Alma ağacından daş düşmeýär ahry. Çakym dogry bolup çykdy. Şondan bir ýyl geçip geçmänke gelli käriz biziň erkin Türkmenistan TV radiomyzyň hem hut meniň öz üstüme iýdiderli, tökmetçilikli hüjümlerine başlady. Ýewropadaky türkmenleriň arasynda bolsa, şondan soň gelli kärizi Edil Hudaýberdi Hallyewň at berşi ýaly atawrusy diýip tanap uradylar. Inni bugün günbatar ýurtlardaky türkmen diasporasyna atawrusy diýsen, onuň gelli kärizligini bilmeýän ýok. Kim men çıkarar? Kim men çıkarar? Ha? Kim men çıkarar? Kim men çıkarar? Ha? Geldik Ärizow. Eger onudan olsaň, ýa-da ýatkeşligiň ugur gaçan bolsa, men saňa ýatladayyn. Seni türme tutsaglygyňdan jadanyň ýörite haýyşy boýunça arkada boşatdy. Umumy günä geçişlikde däl-de, ýörite buýruk esasynda, diňe ýekeje özüňi, aýratyn karar esasynda, diňe seniň familiýaňy ýazyp boşatdy. Şol kararda diňe seniň adyň geçdi. Unutma, seni türmeden arkadagyň boşatdy. Näme hyzmatlaryň üçin beýle ýagşylyk etdi? Ha?